رب المشرقين ورب المغربين. Allah tebarek ve Teala iki meşriqin ve iki mağribin perverdigarıdır. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ve cinler, siz perverdigarınızın haysi bir nimetlerine inkar etýäňiz. مرج البحرين يلتقيان. Allah tebarek ve Teala iki deryanı jary etip aktyrdy ki bir-birini degýän halda. بينهما برزخ لا يبغيان. Şolaryň ikisiniň arasynda perde bardyr. Ta biri ol biriniň hasiýetini aýyrmasyn we bir-birine gatşmasyn diýip. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. Şol iki deryadan çıkar morwaritler we merjanlar. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. Oşoň ihtiýarynda we tasarrufundadyr. Deryadaky dağlar ýani beýik edilen nawlar we gämeler. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojan, perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. كل من عليها فان. Yer ýüzünde bar zatlaryň hemmeleri fanidir. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ve fakat perwerdigaryň zaty paky bakydyr ki ol celal we ihsanyň eýesidir. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. Hudaýdan talap eder asmanlardaky we ýerdäki zatlar. Allah tebarek ve Teala her günde bir işdedir. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. سنفرغ لكم أيها الثقلان. Tezlikde siziň üçin faryg bolaryn ey ensojan, ýani dünýäň bu taryka işleri tezlikde tamam bolar. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. Ey enso jenin jemaatleri, eger başarsaňyz yer we asmanyň etrafyndan gaçyp gitmegi pes gaçyň. Gaçyp gitmegi başarmarsyňyz. Meger kuwwat bilen Hudaýyň mukabilinde durar, ýani kuwwat da sizde ýokdur. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinler, siz perwerdigaryňyzyň haýsy bir nimetlerine inkar etýäňiz. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. Ey ensojen, size otdan şoleler tüsse bilen gaçyk edip iýerler. Pes intigam alyp bilmersiňiz, bu Hudaýyň azabyny men edip de bilmersiňiz. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insanlar we jinler, siz perwerdigaryňyzyň
haýsy bir nygmatlaryna inkar etýäňiz? فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. Pes wagtiki asmanlar para bolsa, pes asman gyzylgül ýany gyzaryp ýag ýany bolup erer. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojan, Perwerdigaryňyzyň haýsy bir nygmatlaryna inkar etýäňiz? فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان. Pes şol günde ensojanyň günähinden sual edilmez. فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pes ey insan ojanlar, siz Perwerdigaryňyzyň haýsy bir nygmatlaryna inkar etýäňiz?